بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن شاء الله تعالى شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله altı asıl lenqita'nın niyetinde birinci aslının näme dowamında durupdyk. Tawhid näme, şirk näme onu açıkladık doğru dämi? Soň tawhid şirki birinci asla salan soň her bir musulmanyň birinci bilmeli tawhid onu amala asyrmakly üçin we birinci öwrenmeli bilmeli şirk onu tanap gaýtmakly üçin saklanmakly üçin. Soň Qur'an-ı Kerim nähilek derejede açıkladı. Düşündüňmi? Bilmeýän zat galym tawhid şirk meselesinde şonu beýan edip näme diýe وكون أكثر القرآن في بيان هذا الأصل من وجوه شتى بكلام يفهمه أبلد العامة دي. والقرآن الكريم دي نعم شو أصلي توحيد شرك باب النعم شيء لور عتقلد شيء لور بيانات دي من وجوه شتى درلو أسلوبlar bilen درلو مثالlar bilen درلو نعم sözlemler bilen شيء لور açıkladı diye hatta düşünöýünlise diye na'm bilimsiz sowwatsız näme zehini pes adamam düşünöýünlise näme düşünür ýalak etdi diye düşündüňmi? Yani tawhid şirk meselesinde hukma näme üniversitede oturmaklyk ýa-da näme aslyň bir alymyň näme perdendi neberesi zürriýaty bolmak şert däleken. Yani Qur'an-ı Kerim we näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu tawhidi bir açıkladı ve Qur'an-ı Kerim'e näme şirk şeýler açıkladı, beýan etdi adamlar gaýdar ýalak. Hatta näme diýe yefhamuhu abladul amma. In an düşünjesi pes adamam düşünöýünlise yeketek Allah Taala'dan ibadet edilmekligine, edilmelidigine we Allah'dan gaýşa hiç bir zadyna näme ibadet edilmeli dälligine näme düşünübiljek derejesinde näme açyklandy diye. Bu metin. Enne açıklamasyna gelýär Şeyh Fawzan şerhinde näme diye. Allahu Celle ve Ala yekul diye. Yani misallar berýär. Qur'an-ı Kerim näyle açıkladı şu tawhidi we näyle açıkladı şirki. Nisa surasının 36. ayetinde Allah Teala näme diye wa'budullaha ve la tuşriku bihi şey'en. Aydın gurrun. Azıcık Arapçan okan adamım şuna düşünüyor. Näme ayet iki zatdan ibaret. Birincisi näme wa'budullah. Yani bir Allah'a ibadet edin. Kime şuna düşünmeyen zat bämi? Allah Teala öýdäýdi otur wa'budullaha yani adamlar, insu cins, arabu ajam kim bol? Kime ibadet et? Allah ibadet et. ولا تشركوا به شيئا وقول اتيان ibadatında da näme Allah hiç bir zady näme şerik etme. Araçy tutunma we näme Allah'ın çağırşyňalyk başga da hiç kimden çağırma we Allah'ny gyssananda çağırşyňa gyssananda başga hiç kimden näme zat sorma. Şu ayet näme bir de buýrugy içine aldy we bir gaýtargyň içine aldy. Bu içine buýrug alan zady näme? İçine alan buýrugy näme? Tawhid. Olam bir Allah näme ibadet etmeklik. We gaýtaran haram eden zady näme? Olam şirk. Olam näme we la tuşriku bihi şey'a. وثلاثة الأصول هذا نعم ديكشتك وأعظم ما أمر الله به التوحيد وأعظم ما نهى عنه الشرك. إذا الله تعالى إن برنجنامة بيانا دن إمر دن دادنامة توحيد وبرنجنامة غيتران دادم حرام دن دادم شرك ديدك. والدليل قوله تعالى ديم شو الآية getirdi doğrudan وَاعْبُدُوا اللّٰهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. Bir Allah ibadet edin, Allah'dan gayri hiçbir dadiname Allah'ın ibadetinden näme şerik getirmeyin dedi. Şuna düşünmeyen var mı olanlar? Biz kime ibadet etmeli? Allah. Şirk etmeliler. Şuna düşünmeyen zat tamam. Hiç kim şuna düşünmeyen adam näme yerin ýüzünde galmaly däl. We şuna düşünmedim diýen adamyň hem näme sözi gawullar. Hal hada kalamun gamiz inne bizden sonra ya Şeyh Fawzan. Şu söz gumurtuklumi yan qaydylanlar. Gumurtuk gurrun wamy şunda? Ya gamiz açılmadyk zat barmy? Aýdyň däl, düşünilmeýän zat barmy? Bir Allah'a ibadet edin. O etyen ibadetlerimizde hiçbir zady şerik tutmam diye. Şunda bir açıklanmaklığa mätäslat barmy? Yok, ebeden. El-avam yefhamunahu. Ama adam her istenlik bir dilede şunu tercüme edýärsak düşünýän Allah Taala Nisa surasının 36. ayetinde bir Allah ibadet edin we etyen ibadetlerimizde hiçbir zady oňa näme şerik goşmaň diye. Şuna hemme kişi düşünýär. وَاعْبُدُوا اللّٰهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. يَفْهَمُونَ مِنْ هَذِهِ الْآيَةِ إن şu ayetten näme düşünýär hemme kişi? El-emra bil-ibadeti ve-nehyi an'iş-şirk. Yani bir Allah ibadet etmeklige buyruk var diýip düşünýär we näme şirk etmeklikde de näme gaýtargy var diýip düşünýär. وَلَوْ أَنَّهُمْ لَمْ يَتَعَلَّمُوا. Hiç kim ilim almadygan bolsa şuna düşünübilýär. Bir adama şey diýär, bir Allah ibadet etmeli, Allah'dan başga hiç kimde ibadet etmeli. Şu sözde näme diýip düşünýär diýsek,
Şol adam ilm almadygan bolsa, bilimi sowgady bolmayan adam bolsa, ýani men düşünşime bir Allah'a ibadet etmeli we Allah'dan başga hiç bir zada ibadet etmeliler diýip düşünýär diýene. Şu düşünmeklik hüccetün inmeklik olanlarına. Şu düşünmekliğin ady hüccetün inmekligi. Ya'rifuna hada min lugatihim. İsternek bir adama öz dilinde de näme ýankyny terjime edip aýtsak, öz dilinde de geljek niyeti şu. Şunun geljek netijesi näme şu. Hadihi ayetun wahide, yani bir yekece bir misal verdik diye Kur'an-ı Kerim'den. Vel Kur'anu memnu'un dolu diye min misli hada. Bungalık ayetler känni. Şunu. Kur'an'ın öyle içinden bir ayetini alamızda görýän aýdynlygy ýüze çykypdy. Emma başga ayetler has näme aýdyn. Ve hadihi'l ayat yamurruna aleyha ve yakraunaha. Şunu yani näme şirket ýanlar bu ayetler görenok mu kadar? Ýok görýärler diye. Yamurruna aleyha okap geçýärler diye. Lakin yani la yufakkiruna fiha, yani fikreden aklar diye. Şu ayet fıkhnama şu ayetin almanama. Şu ayet bize näme buyuruyor? Şu ayet bize nämeden gaýtarýar? Onu näme sop pirçiler ya näme atawaçylar ya müşrikçiler bu ayetlere näme pikirlenen diýen aklar. Allah Teala aýdyň aýdyp otyra wa'budullah, bir Allah ibadet edin. Allah'dan başga näme ibadet edilýän zat ýok. Allah'dan başga näme ma'bud ýok, çokunulýan ýok. Wa la tushriku bihi şeý'a. Kimligine nämeligine garamadan Allah hiç bir zady näme şärik tutmaň diýär. Wa hum yaqulun, yana şonda da olar näme diýerler? Ya Ali. Ya Allah diýmäň ýerine näme diýerler gyssananlaryna? Ya Ali, ya Davud, ya Hasan, ya Husayn, ya Bedevi, ya Tijani, ya Abdul Qadir Ceylani. Näme yasruhun, şey diýip gıýgyrýarlar. Ve yasihun, ve şey diýip näme gıýgyrýarlar. Ve yunadun, ve näme çağırýarlar bi a'la sawtihim. Sesleriniň näme yetibillik derejesinde şulaň atlan tutup gıýgyrýarlar. Kimin ağzından Allah diýen söz çykýar? Ha, diňe tawhidin adından Allah söz çykýar. Ya fulan, ya fulan, ey plan yetişewor, ey plan yetişewor. Ve fulanun hada meyyit. Plan yetişewor diýip çağırýan kim? Bir asır, 10 asır mundan näme ölüp giden adamlar düşünme. Emma hakykatda näme musulman adam ya Hüseynem diýmeler, ya Ali de diýmeler, ya Davudam diýmeler, ya Pir, ya Ağişan, ya Paro, İsa'dam diýmeler, ya Allah di, ya Rahman di, ya Gafur di, ya Tawwab di, bir Allah'ın çağır. Ha? Gıýgyrýarlar. وهذا الذي ينادي الميت ويصرخ ربما أنه يحفظ القرآن بالقراءة السبع أو العشر ديا. يعني نعم آزغات نعم ديا. ألم فضلن يا فلان يبشاغر يا النغدال ديا. ألم آجي يعني خاص آجي نعم شو شركة دب يا فلان يبشاغر يا النغ كابير ديا نعم قرآنيات ليالر ديا. Yöne yatlamagam del 7 qiraat bilen 10 qiraat bilen yattan milyalar diye Kur'an'ı. Ve okanlarına dağı diye yücevviduhu tecviden. Şeyler tecvidli okuya diye. Hatta tecvidden sapaklar kitabam ya diye. Munqati'un nazir. Seyredaysen näme munqati'un nazir. Onlara adam yok deyip bilýän. Tecvidden gurlap başladı, qiraattan gurlap başladı, Kur'an'na gurlap başladı. Bungalak näme adam şu meselede yok diýersiň diye. Yuqimuhu iqamates sahm oqanna diýär, yani göýe ok ýasanda näle ok gönü bolýar. Şu okun gönüli ýalyk şeýle bir Kur'any durs okuýar diýär. Yani näme tawhid meselesine gelende, şirk meselesine gelende, halal haram meselesine gelende, Kur'ana gelmeli, sünnete gelmeli meselesine gelende näme hiç kimsede yok bar. Mekke müşrikleriniň tawhide düşünşi ýalyk, Mekke müşrikleriniň la ilaha illallah düşünşi ýalygam näme düşünüpler. Kema qala Nabi sallallahu aleyhi ve sellem lakinnehu ya'tani bi hurufihi ve yudayyi'u hududahu. Yani olar näme etdiler? Kur'anyň harpyna üns berdiler, yani näme haddu hududuna, manysina, tefsirine näme üns bermediler. Buyurýan zady näme Kur'any, onu öwrenjek bolmadylar. Gaýtarýan zady näme, onu bilip gaýtjak bolmadylar. Allah'ny näme zatlar arzaatya, onu bilip näme şo sypatlar sypatlanjak bolmadylar. Allah'ın näme sypatlar, näme amallar gazabyny getirýär. O zatlara öwrenip şo sypatlardan näme saplanjak bolmadylar. يقول ابن القيم، يقول الإمام ابن القيم رحمه الله، إمام ابن القيم رحمه الله نامد يا شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله أخوشتي القرآن كله في التوحيد. قرآن أنن آخر نشان نام بار مضمون التوحيد شناليا شنو أصل القرآن إنر لنا برضاد شنو إنر له علم نام آدم نرى آدم دان قلنا نام بر الله تعالى قلنا شاعر مخلوق شنو Kur'an näme şunu geldi adamlara näme hemme zadyň gulçulugynyň çykar bir Allah'ın gulçulugyna näme çağırmaklyk üçin.
Amma Qur'andan başga zatlaryň da'waty, İslamdan başga näme parçalaryň, mezheplaryň, taýpalaryň da'waty näme? Näme gul bolsaň gul, ýöne Allah gul bolma diýär. Şunuň. Näme gul bolsaň bol, ýöne Allah gul bolma diýär. Amma İslam näme çagyrýar? Bar zadyň gulçulugyny şakla, taşla bir Allah näme gulçulugyna çyk diýär. İbn Qayyim rahimehullah näme diýär? Al-Qur'anu kulluhu fit-tawhid. Qur'anyň näme bar ayetinde tawhid bar. Qur'an cümmüşüne näme lökgölüne mazmuny näme? Qur'an tawhid. Bir Allah näme ibadatine çağırýar. Li'annahu zaten Qur'anyň içine alýan manyly ayetler diýär. İmma amrun bi ibadatillah we terku'ş-şirk. Yara näme Allah Taala ibadat etmeklige çağırýanlar. Ýa-da näme şirk etmeklikden näme şirk etmekden gaýtarýanlar diýär. Ve imma bayanun li cezai ahli tawhid. Ýa-da näme kimde kim Allah'ny birläp ölse ona kıyamatda näme silahlar serpaýlar berjek, onu beýan etýär. Ýa-da cezau ahli şirk, ýa-da bir adam näme ikilik edip şirk edip ölse ona kıyamatda näme cepalar, azaplar berjek, onu beýan etýär. Ve imma fi ahkamil halal wal haram. Ýa-da Kur'an-ı Kerim'in ayetlari näme zat halal şonu öwretýär, ýa-da näme zat haram bu zatlar öwretýär. Ve hadihi min hukukut tawhid. Hakikaten näme halal bilip ona gelmek we haram bilip ondan gaýtmaklyk tawhidin haqqy. Allah'ın birläni adam hukmany suratda Allah'ın halallygyny halal diýmeli we Allah'ın haram diýenini haram diýmeli. Emma bir Allah'ın halal diýenini halal diýmese, Allah'ın haram diýenini haram saýmasa, şol adam muslim saýylýar, ýa ol adam kafir saýylýar. Hakykatda onda Kur'an-ı Kerim näme? Käbir ayetler halala çağırıp haramdan gaýtarsa, şoňam tawhide baglanşy barken. Näme babatyndan? Eýem ol zatlar näme tawhidin bir haqqy eken. Şunuň tawhide gelen zat hukmany surata şu haqqam berja etmeleken. Allah'ın haram diýende haram diýmeli, Allah'ın halal diýende halal diýmeli. Ýa-da käbir ayetlerden näme qissas anir rusul, peýgamberler näme öten peýgamberler näme qissalary bar, riwayatlary bar. Ve ummamihim ve ummatlar olar bilen näme zatlar edip geçdi. Ha ma hasala beynehum min husumat, ummatlar bilen peýgamberlerin arasynda näil dawalar boldy, näme sebäpde dawalar turdy. Şu zatlar beýan etdi. Ve hada cezaa'ut tawhid we şirk. Şu zatlara näme tawhidin näme sogawy ýa-da şirkin näme günäsi sebäpli sen kimde kim peýgamberlerin ummatlarynyň arasynda bolan dawalar bilse näme ýa-da düşünýär peýgamberlerin ummatlarynyň arasynda näme bolan dawa tawhid dawasy. Ana şu peýgamberler insanyny öldü we olara iman eden ummatlarym öldü. Nira düşdi? Cennete düşdi. Olara eziyet beren kowumlarym näme şirkde öldü. Nira düşdi? Dowda düşdi. Edil şoňlara senem diye. Şu tawhid dawasan sana cennet jedan diye. Kim şirkde ölse de näme ona dowdak jedaty diye. Fel Kur'an kulluhu tawhid. El hasil näme Kur'anyň hemmesi näme tawhide çağırýan eken min awwalihi ila ahiri. Awwalundan ahirine çenni. ومع هذا يقرؤون هذا القرآن وهم مقيمون على الشرك الأكبر. Yani näme ajidat näme şu zatlardan soňam näme bir tapar musulmanlar näme Kur'an okoýarlar, yani şirkin üstüne oturýarlar. Kur'an okabam näme ulu şirkin üstüne diýerler. Ulu şirket diýerler. Ve yequluna la ilaha illallah ve dillerine de la ilaha illallah diýerler. Şunu käbir müşrikler arkasynda alýanlar näme şolaň la ilaha illallah diýen sözüne näme ağlanyp biz olara näme müşrik diýip bilemiz diýerler. Ýok, la ilaha illallah diýen bu şirke düşdümi, onuň näme la ilaha illallahyndan näme nan nişan galanak, zerre kadar galanak. La ilaha illallah diýenlerine näme diýär? Ve la ya'lemun ve la ya'malun biha. Ona amal etmeseler diýär. Şunuňmy? La ilaha illallah diýenlerine näme diýär? La ilaha illallah buyuran zadyny etmeseler we gaýtaran zadyndan gaýtmasalar. La ilaha illallah buyuran zady näme? Bir Allah'a ibadet etmeklik. Gaýtarýan zady näme? Allah'a ibadet ikilik etmeklik, şirkden gaýtarýar. Hum fi wadin wal Qur'anu ve la ilaha illallah fi wadin ahar diýär. Olar da la ilaha illallah diýenlerine näme? Olar da bir dünýede ýaşap ýörler la ilaha illallah we Qur'anam näme? Başga dünýede diýär. Yani olar bilen Qur'anyň la ilaha illallah arasynda ýakyndan ýatdan näme? Bağlanşyan da diyor. Şunun la ilahe illallah deyip ulu şirk etýän adam dille la ilahe illallah diýse de onun la ilahe illallah'ın hiç näme ilteşigi ýok. Şunun hakyky la ilahe illallah diýen adam hukmany suratda näme Allah'dan başga ibadet edilýän zatlardan saplanmaly, araçlardan saplanmaly, gözmonjukdan, ha dağdandan, doňuzyň diýişinden, alajadan, bu zatlardan hukmany suratda näme saplanmaly. Ve innema hiye alfazun alal lisani faqat. Näme olaň diýen zatlar böyle bir dil aýlanýan söz. Şunuňmy? La ilahe illallah mani la ilahe illallahdan näme diýdirilmekli talep edilenne
Dine bir zat talep edilen dille didirmek talep edilen dille değilmeli ve dille diyen zadının manifini düşünmeli, şu manifini kabul etmeli, itikad etmeli, söymeli şu manifini. Ve neme amalına da neme amal etmeli, tevhide gelmeli, şirkten saplanmalı. طيب لو تسأل واحدا منهم دي ما معنى لا إله إلا الله لقال لك لا أدري أنا لم أتعلم فنقول له إذن أنت تقول لا إله إلا الله ولا تعلم ما معناه هل هذا يليق بالمسلم إن شو لا إله إلا الله دي بقول شركة يانن نعم إسلام صورة دي إسلام لا إله إلا الله مانيثنا مديثنا نعم دي بجواب بررlar men öğrenmedim la ilahe illallah manisini diyer. Bilemem, eşitmedim, aytmadılar. Öğrenmedim diye. Ondan biz ona ne diye? Sen ne edip Müslüman diye. Hey bir Müslüman adam la ilahe illallah'ın manisini ne bilmesizlik bolar mu diye. Hey Müslüman adama layıkta, la yelik dediği, yani Müslüman adama layık bolmaya diyerse. Hakikaten Müslüman adama hiç kaçan layıkta, la ilahe illallah diyen Müslüman hükmani suratta manisini düşünmeli, manisini kabul etmeli, buyuran zadını etmeli, gaytaran zadından gaytmeli. Öyle şeyh neme hafizahullah verdi la ilahe illallah var da gurli ama bizim yurtlarımız alsak la ilahe illallah'dan geçti bizimkiler. Peygamberin kim deysen cevap verip bilenaklar. Peygamberin kim deysen cevap verip bilenaklar. Men bir yerinden soradım, peygamberin neme deyip. Yarım saattan sonra Nuh deyip cevap veriyorum. Yarım saattan sonra Nuh deyip cevap veriyor. Adam ondan niden alanını bildim. Kinodan alanını dedim. O kinodan. Yani şu yevreylen, peygamberlen üstünden gülüp çıkaran kinoları var. Şu kinoları görmeklik haram. Şu peygamberlen kinotunu çıkarıp dura yevreyler. Şu kinoları görmeklik haram. Sevsen olur bir topar haram. Neme zindik bir melun, domuzdan maymundan adaşan kapırlar neme. Dünyada en pek olan peygamberler neme. Keşfine geçip şolong näme şolar suratlandırıp şolong hakikatin bir näme kinolar üstüne yetiştirecek bolýarlar. Ya o zatlar görmek, o kino etmek näme düýbünden näme haram. Ana şonda näme Nuh'un kinosyny görüp dur, ondan yarım saatdan soň Nuh mu diýdi. Ol adamlar aslan musulmanam hasapdyna. Ol adamlar täzeden islama çağırmaly, dine salmaly. تقول كلاما لا تعرف معناه ولا تهتم به أو تقول سمعت الناس يقولون شيئا فقلته مثل ما يقول المنافق في القبر إذا سئل يقول سمعت الناس يقولون شيئا فقلته مجرد محاكاة. بذلك نعم دياسيا نعم أيبت دياس بمسلمان. سين أغرندن برسذيا تقول كلاما برسذيا لا تعرف معناه ومعني سنبلغا ولا تهتم به وإنسان مرنغا وورنجوان ملنغا من شو أغرمدا لا إله إلا الله ديان شو لا إله إلا الله معني سناما şu la ilahe illallah talep etyen zadı näme? Meni buyuryan zadı näme? Menden gaytaryan zadı näme? La ilahe illallah diyen adam näme etmeli? Nämeden gaytmaly? Näme hiç tat üns berene. Ya danim näme bulam diye näme munafıqın gabrdaky diýişýär. Gabra baran näme munafıqdanam Rabbim kim diýsen näme dip jogap berýär munafyk? Ay adamlara bir zat diýdi menem şonu diýdim diye. Ya senem şu dünýede şu munafyqyň hyýalyk İllen diyen şün diyen mi diyesin? İllen diyen şün diysen onda sen Müslüman nal yok. İllen diyen şün diyemak men Müslüman olmak için ödüm Müslüman sahip diyen nisen onda sen hükmani surattan ama o sözüne mujarrad muhaka. Dine diline getirmeler, dilinde hikayet etmeler. Dilinde sözlemeler. Hükmani surat on manifine düşünmeli ve onun nama talabına layık sen yaşamalı. Allah Teala nama dine dille deyip bu sözün manisine düşünmeyen, hak aydılarına näme üns vermeyen, haktan yüz döndürýänleri näme deňe? Bakara surasının 171. ayetinde näme şu ayeti getiriyor. Näme diýär Allah Taala? Ve meselü'llezine keferu kemeselillezî yen'iqu bima la yesma'u illa du'a'an ve nidâ'a summun bukmun umyun fehum la ya'qilun. Şu ayette näme diye? Hak aydanda diye hakkı dinlemeyenler misali. Hakka uğradığında hakka kulak salmayanlar misali göğe malın misali alık diye. Sürüde näme bir çopanın malı olsa, çopan kıyıranını mal şu çopanın diyanlarını düşünüyemeyedin, sesi için aylanıyamı. Sesini eşten için. Şonun için adamlara näme la ilahe illallah diyor. Bir yerinin ağzından söz çıkan için onun manifine de düşünün, onu amel etcek bolany. Näme diýär usta? Şebbehahumullahu bil bahaim.
Allah Teala şutayda haktan yüze vuruyanlar, hakkı öğrenmeyecek bolyanlar näme şebbahum. Mengdetti diye Allah Teala näme bil behaim. Hayvanlara mengdetti diye. Elleti tesma'u savtar ra'i ve tesma'ul huda'a diye. Näme oçul mallar diye diňe ra'in çoponun näme sesini eşdiye diye. Başga da adestanak diye. Ve temşi ala savtar ra'i ve näme ve çoponun näme sesi çüynüyor ya diye. Ve hiye la tefhamu ma'naha. O mallar näme çoponun diyen sözünün manysine düşünmekler. Çopon näme aylan niqqiğir ya. Goýunlaram aylan ya. Şu aylan sözünün manysine düşünen üçin aylan ýa-mı ýa-da çoponun sesini eşdenler üçin aylan ýa. Ses üçin, şoň üçin näme haqqy kabul etmeýänler hem şeýle diye. Bir zat diýse, ýöne näme şu diýilen sesi eşitip diýip berler, oň aňyrsyna näme ýatyr? O watlary bir gram näme pikirlenje, mononoklar, düşünje we mononoklar. Bu näme yankı metnin açıklaması. Indi yine metine gaydık geliyet näme diye Şeyhülislam. Thumma sara ala aktharil ummati ma sar. Sonra näme ummatun näme şu wagt köpçülüklerini ene şu bolan zat boldy diye. Thumma sara boldy diye ummatun köpüsine ne şu bolan zat boldy diye. Şu ummatun köpüsine näme boldy? Şirke düştüler. Dinden naslaştılar, haktan naslaştılar. Kur'an, hadis diyeni düşman saydılar. Şunun öz musulman doğanların düşman saydılar. Kafirler dost saydı. Ne şu dereceye yettiler diye. Azhara şu dereceye yeten tamam näme şeytan näme fırsatdan peydalant näme azhara lehumuş şeytan el-ihlasa fi surati tanaqqusus salihin ve taqsira fi haqqihim. Tam şeytan bunlara näme etti? İhlasi, tevhidi näme salihinlen hakkında näme kem yetirmek, dil yetirmeklik edip gorkozdy. Ve näme olan hakkında näme hakkı kuwuny kemmeklik edip gorkozdy. Yani kimde kim bir Allah'ını çağırmaly. Allah bilen aranta arasy tutmalylar. Ene şu ihlas, şu tevhid dogryda. Yani şeytan bular Allah näme şey diýmekligi näme öwliýalara, pirlere söýmeklik diýip sallalara. Şunu. Ve olan hakkı kuwuny kemmeklik diýip saýdy. Şunu. Janşyp näme atňy tana taýa ýaşama uýanlar näme diýe? Wahhabiler öwliýa pirlere söýýärler diýe. Şunu. Bir söz getirsin Wahhabin öwliýa pirlen ejesine wajysyna ýetenýär. Ebeden hiç ýerden getirbilmeýär. Ýöne olar nämäni söýmek diýip saýdy? Yani bir Allah'ını çağır, öwliýa pir çağırma. Allah bilen araňda arasy tutma. Ene şu zatlary näme? Öwliýa pirlen hakynda, peýgamberler hakynda söýmek diýip saýdylar. We näme? We şulan hakynda da näme? Kemmeklik diýdiler. İhlas onun haqiqi tevhidem näme düşünür? Haqiqi tevhidem näme etdi? Kim öwliýa pirlerden diläbilse, kim öwliýa pirler Allah bilen arasynda näme goýup bilse, araç edip bilse, olardan şefaat diläbilse, ana onam ihlas edip gorkozdy. Şunu. Ana halisan lillah, halisan Allah awadat etmeklik, araç tutmaklyk edip goýdy. Öwliýa pirlerden näme dilek etmeklik, olar silamaklyk, olar söýmeklik, olar näme hak hukugyny gaýtaryp bermeklik diýip näme terediğini ütködüp hakkı batılam hak edip tevhidi şirkem tevhid edip korkuydu şeytan. İnne näme bunun açıklamasına gayta Şeyh Fawzan näme diye. İza qila lahum inne näme öllerden dileýänleri, öwliýa pirler çağırýanlar ya da istenek bir mahlukatlardan doga dilek etýänleri la tad'u el-mahluqin nifak diye. Mahluklardan zat sorama. Mahluklardan doga dilek etmeň nifak. Ve edil şongalyk we la tastaghisu bihim. Ve qıssananızda da diränne de bir Allah'ını çağırın. Hiç bir mahluk çağırmaň diýse. Ud'ullah, doga dilegleriniz bir Allah'dan edin. Vestaghisu billah, ve qıssananızda da yardım kömek bir Allah'dan soran. Ves'alullah, ve näme hajatyn bolsa bir Allah'dan sora diýsek, ýoluna ýykylsan, uguruna çyksan, bir Allah'ın näme ýoluna ýykyl. Bir Allah yüzlenýsen, ha ve Allah'dan başga hiç bir gawrlara, tümmeklere, öwliýa pirlere yüzlenmäň, ýoluna çykmaň diýsen, näme diýip jogap berýärler? Yaquluna anta tatanaqasu al-awliya. Sen näme öwliýa pirleri äsirmeslik etýänmi diýärler. Ine jogaplar şu. Näme şu jogap berdi? Eýem şeytan olan ilmsizligininden, näme hakdan daşlaşanlyklardan pursatdan peýdalanyp öwliýa pirleri söýmekligi olar silamak edip gorkozdy. Öwliýa peýgamber, öwliýalar pirleri söýmekligi näme? Söýmek edip gorkozdy. Aslında biz öwliýa pirler söýýäs, diýleýäs. Şoň şeýem olary näme derejelerinden artyk derejä näme çykaramyda.
Emma olar ö derejelerden artık derece vermeklik eýem olar ösöwmek bolýar, olar ätermeslik bolýar. Şoň üçin bular näme eýem terede tersine goýulan bular. Hak batıl hak edip goýulan. Ýa-ni qerak zatlar diýen we näme diýerler? Ente tetenaqqasu el-awliya. Sen näme awliyalar näme hakyna degen, awliyalar ätermeslik etýän diýerler. Haula'i awliya qadruhum 'inda haula'i awliya قدرهم عندنا أن نجلهم ونحترمهم ونهتف بأسمائهم هذا قدرهم فأنت تتنقص ولا تعترف بفضلهم هكذا يقولون لدعاة التوحيد حتى نعم التوحيد شاغر يعني الله برنا شاغر يعني الله ينقرق ذاتلر ديتلر نعم ديالر تن أولياء نعم آثر مسلقت يعني أما o أولياء بدن yanımızda قدر var yani şunu ene şübheler şübheler yani o awliyalan bizde näme gadarlary var, hormatlary var diýeni dogry. O awliyalan bizde de gadarlary var, hormatlary var. Ýöne bizim ýanymyzda awliya pirin gadary, hormaty bir tüýsek berilýär, emma müşrikleň ýanyna awliya pirin gadary başga tüýsek berilýär. Ine olaň ýanyna silamaklyk nämemiş? Ine olaň düşünjesini awliya pirler silamaklyk näme? Näme diýerler? Nehtifu bi esma'i. Biz olaň atlaryny tutup çağırýarsyk. Şunu. Gyssanamyzda olaň atlaryny tutup çağırýarsyk. Ma başlaq düşnükle nucillihum ve nahtarimuhum hemme yani awliya pirlen bizim yanımızda qadry we hormaty we biz olar hormatlaýar, silaýar. O şolary hormatlamaklyk, silamaklygyň alamaty olaň düşünjesinde näme? El-hetfu bi esmaihim. Olaň atlaryny tutup çağırmak şunu. Ya Davud peygamber, ya Hasan, ya Hüseyin, ya Ali, şunu ya Agisan, ya Meligazlar, ya Paraw, yetişin, dat, bidat. Ne şunlalyk zatlar bilen näme? Olaň atly gygyrmak, gyssananda olar çağırmak, ya hajatyň olardan soramak, olarda näme awliya piri silamaklygyň, söýmekligiň alamaty ana şo diýip düşündiler. Düşündiňmi? Emma dinne şey diýmeklik näme şirk, dinden çykarmaklyk we olaň näme gadyryny depelemeklik, olaň haqqy kuwun näme iýmeklik bolýar. Emma näme siz beýdenrak, şoň şöýüm siz näme diýerler? Hada qadruhum. Näme olan kadry şu diýe, olan awraý şu diýe. Olar awraýly şoň şuýam näme hökmani suratda gyssanamyzda biz olary çağırmaly. Olan ýollaryny aýdylan janylar kesmeli we olardan hajatlar dilemeli. Näme şolaň hormaty diýe, şolaň hormaty şey dip berilýär diýe. Terem hakykatan awliya pirler söýýärmeden şeýt diýe. Şunu olara da etdiýen kim şeytan. Enne sen şeýtmesen sana näme diýe? Fe ente tetenaqqas. Sen şeýtmeýän bolsaň we şeýtmeklikden gaýtarýan bolsaň, onda sen awliya pirleň näme gadyryny bilen ak. Sen olar äsgermeslik etýän. Wala ta'tarifu bi fadlihim we olaň awraýlarynyň, hormatlarynyň badygyny kabul eden ak. Bu zatlaryň hemmesi näme ýalan töhmet. Biz awliya pirler silaýasam, söýýäsem we olaň gadyryny bilýäs, we olaň awraýyny bilýäs, we olaň haqqy hukugyny berýäs. We näme doga dilegedemizde de olary ýatdan çykaramyzak. Ey Rabbim, olar awliyalar, pirler, haqqa uratdylar, dinne boldylar. Bizim şu wagt musulman bolup gezip ýörmekligimizde şol adamlaryň näme doga dilegleriniň näme öwredin öwdünňlerini näme bir sebäbi olary da cennet berdi. Şunun ana biz şey dip sileýär. Olaň edennet çek bolýar, olaň gaýdandan gaýtjak bolýar, emma olar Allahlyk derejesine ýetirmeýär. Emma bu öwliya pirler näme söýýärler, näme öwliya pirler edenneden aklar, dogry-dämi? Gaýtarandan gaýdan aklar. Öwliya pir näme halal diýen zatlar ederdiler, haram diýen zatdan gaýdardylar. Awliya pirler gyssananlaryna Allah'ny çağırdylar, başga hiç kim çağırmadylar. Emma bular näme etýärler? Bar halal bolsa edenaklar, bar haram bolsa gaýdanaklar. We awliya pirin çağıran Allah'dan çağıran aklar. O hakykatda näme şübhe. Şunu o hakykatda näme awliya piri ýigrenmeklik bolýar, olaň etýänleri. Şeýle näme şübhe salýarlar. Şoň üçin biz näme qaida almaly. Awliya pirler näme söýülmeli, silanmaly. Ve olar Allah Teala'nın yanına beyle kullardan has yaqin. Ýöne näme? Şu olaň awraýy, şu Allah yaqinligi olar Allahlyk derece ýetirene. Şunuňmy? Fa naqulu lahum inna bidam olara jogap berýär, sen dur diýär. Şunuňmy? O siz beýdip gidip barma diýär, şişip. Aýna siz näme wahabiler, öwliýalar silaňyda, aýsy söýüňde, şeý dip näme howalanyp ýelden gidip barýar. Biz näme diýärsen o dur diýär. Şunuňmy? Yalan töhmet atma diýär. Her bir zady bir näme öz haddine getirmeli bolýar. Hetdiňden aşma diýär. Düşündiňmi? Nahnu nuhibbus salihin. Biz näme şu oturan ýerimizden Allah'ny şaýat edip, kim bize töhmet atýan bolsa, we töhmetde ýaşaýan bolsa, inanyp. Ya oňa inanmasyn. Biziň öz agzymyzdan eşitýänse de inansyn. Dogry dämi?
Ağızdan eşitilen söz hak mı ya da araçın usulün eşitilen söz hak. Bizim halkımızın arasında Vehhabiler bilen araççılar var. Doğru değil mi? Bizim halkımıza gönümel Vehhabilerin sözünü eşittirmediler. Araç taptılar. Şunun şaylar tenli tana yalık ya komünistler näme käbir müşrikler yalık bir gattatlarını taptılar danim. Ne şulan usulen Vehhabiyin tanan dediler. Olar näme etdiler? Toslama bilen bir havada bir Vehhabi diyen cemaatı taptılar danim. Ine Vehhabiler eydiye, ine Vehhabiler beydiye. Şunun olar ö diller bilen biz varda guldular. Yok. Näme kim şu kasetan eşitdiler? Olar ayırsın araççılar. Ine biz näme hakiki bir Allah'a ibadet etmeklik ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini tutmaklık Vehhabilik bolýanmagy. Biz Vehhabi, ine biz Vehhabi, bizim agdymyzdan eşit. Biz awliya salihlar vardy, itiqadymyz näme? Ine şey diýär. Nahnu nuhibbus salihin. Biz näme salih adamlar söýýäs. Biz ýagşy adamlar söýýäs, silaýas, hormatlaýas. Oşa sanna. Ve nuhibbu awliya Allah. Allah Teala näme awliyalardan söýýäs. Ve näme welilik kıyamet eçenden badiyat. Ve keramadan kıyamet eçenden badiyat. Ve kıyamette Allah şulara izin verse, ursat verse şefaat etmeklige. Şular şefaat edilýär diyet. Biz awliyalyga inkar edemezdik. Pirlige inkar edemezdik. Keramada inkar edemezdik. Şefaata inkar edemezdik. Ve nuwalihim ve olar söýýäs ve nujilluhum ve olar hormatlaýas ve nahtarimuhum ve olar näme silaýas. Walakin ýöne näme biz bilen müşrikler ara tapawdy näme biz näme olara Allah'ın näme bir sıfatyny bermeýär. Şundyňmy? Olary näme Allah kıwapdaş bir adamlar diýip näme gözüňize getirmeýär. Olary näme Allah mahsus bolan bir sıfatlary olary da näme bermeýär. Şundyňmy? Walakin la nu'tihim şeý'en min haqqir Rabbi jalla ve ala ve la nu'tihim şeý'en min al-ibadati. Olary näme bir ibadetem sarf etmeýär we olary näme Allah ýalygam görmeýär. Şunlukdamy? Näme üçin olar Allah ýal görmeýär? We näme üçin Allah'ın hakkynda edilmeli näme ibadetlaryň käbir görnüşini olan ýollaryna sarf etmeýär? Li'annaha sebebi leysat haqqan lahum. Sebäbi näme? Allahlyk derejesine yetmekligi olan haqqy ýok. We hiç bir ibadetiň näme olaryň ýoluna sarf edilmekligine olan haqqy ýok. Näme üçin? Ve hum la yardawna bihada. Sebäbi olan özlerim razide. Olam özlerim razı bolmadylar bizi näme Allah derejesinde görün. Ya da näme ibadet diýilýän adam haýsam bolsa bir görnüş çykan bolsa biziň ýollarymyza sarp edin. Gyssanňyza biziň atlanmyzy çagyryp näme bizi tutup bizi çagyryn diýmediler. Şunundaýmy? Olar razı edil. Ýöne bir diýmek ahmal. Şununmy? Ýa-ni sen araççylardan alman, gönümel öz agzyndan alın diýdik. Dogry dämi? Inne olaram diye sen awliya pirlerin adından urlayan olar razı edeli. Biz näme seni araç saýas awliya pirlerin arasında. Sen ayır öz sözüň aýtmady awliya pirlerin agzyndan eşitilen söz barmy? Olaň näme Allahlyk derejesine näme yetirilmeli dälligine we ibadet diýilýän atyň hiç biriniň olaň ýoluna sarf edilmeli dälligine we özleriniň razı dälligine söz barmy agzlaryndan çykan? Badiýa. Awliya pirlerin we peýgamberlerin iň afdaly kim? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den yukarıda peygamber var mı? Peygamber yok. Peygamberden yukarıda evliya salih adam var mı? Yok. Şoň üçin näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýe öýdi? Şuna şu zatlara razı edildi näýtdi. Ne peygamber razı bolmadyk. Oňa evliya pirler kime uyup evliya pirlik derejesine yetdiler? Peygambere uyup evliya pirler kime ibadet edip evliya pirlik derejesine yetdiler? Allah ibadet edip dogry dämi? Indi peygamberin razı bolmadyk. Garny awliya piram razı ede. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Ummatyn çagyryp la tatruni kema ataratin nasara el-Mesih İsa ibn Maryam. Ey ummatym diýär, meni diýär Hristiýandan Meryem'in oğlu İsa'ny öte galdyryp Hudaýlyk derejesine yetirişleri ýalak diýär. Meni o derejeye galdyraýman diýär. Şunmy? Ennema ana abdun diýär. Men gul diýär. Şunmy? Men näçe peygamber bolsamam, näçe elimden mucizeler gelenem bolsa diýär. Allah'ın ýanynda meniň näçe mertebem ma bolsa, men kıyamatda Allah ursat berenden soň şefaat etýänem bolsam, şo zatlar meni gulluk gatlygyndan çykaranak diýär. Ennema ana abdun diýär. Men gul diýär. Faqulu Abdullah we rasuli. Şoň üçin meniň hakymda siz näme diýin diýär. Ol Allah'ın guly we ol Allah'ın rasuly diýin diýär. Näme üçin o Allah'ın guly we soňam o Allah'ın rasuly diýdirdi? Ýani gulluk edilmeýär.
Yani men gullugum beylek gulluklardan bir tapawdy we aýratynlygy bar. Olam men peýgamber gul. Peýgamberin hem näme diýen zadyna amal edilýär we gaýtaran zadyny hem gaýtylýar. Şunuňmy? Şoň üçin men diýen zadym edin gaýtaran zadymdan gaýdyn. Ine şu çäkde men bilen gatlaşyň. Yani meni gulluk gatlygyndan çykaryp Allahlyk gatlaryna näme ýetiräýmen diýär. Şunukdamy? ولا يرضون بأنهم يدعون مع الله ويستغاث بهم في الشدائد. وأصلا نعم البيغمبر وأولياء بيرler نعم hiç kaçan özlerinin näme Allah mertebesine yetirilip näme Allah'ın çağırılmaklıklarına razı değerler. Sonra yine metine gaydık geliyat näme diye metinde Şeyhülislam rahimahullah ve azhara lehumusşirke billahi fi sureti mahabbetis salihin ve etba'ihim. Ve şirkem nahilek surette worközü ha ve näme şirkem aslında näme salıkları evliyalar näme söýmeklükde worközü. Aslında şirk näme Öwliya pirler arasy tutmak ýa-da Allah'ın çağırsınlar olar çağırmaklyk. Ýöne ol näme şirki ýok. Allah'ın näme öwliýalaryny pirlerini söýmek edip gorkady. Ýok, ol şirk däl, ol söýmek diýdi. Biz näme diýär? Allah bilen aranda arasy tutmaklyk şirk diýär. Dogry dämi? Ve Allah'ın çağırsınlar öwliya pirler çağırmaklyk hem şirk diýär. Dogry dämi? Emma iblis näme etdi? Ýok. Beyletmeklik dedi, şirk değil, şeyletmeklik näme öwliya pirler söýmeklik dedi. Allah bilen aranda arasy tutmaklyk ol öwliya pirler söýmeklik dedi. Gyssanada öwliya pirler çağırmaklyk ol şirk değil, ol öwliya pir näme silamaklyk, hormatlamaklyk diýip näme etdi? Şirke näme etdi? Öwliya piri söýmeklik gabyny geydirdi. Şunduňmy? Indi şu wagtga şirke düşüp ýörenler näme? Sen şirke düşýän, sen müşrikçilik etýän diýsen, ýa men müşrikçilik edemem. Men şirke düşemek, bul öwliya pir näme silamaklyk, söýmeklik diýip näme sana jogap berýär. Gel şerhine gaýdyk gelen Şeyh näme diýär Şeyh Salih el-Fawzan. Hum yaqulun inne müşrikler näme diýerler? Inna istighathatahum bis-salihin ve istinjadahum bihim i'tirafun bi fadlihim ve ijlalun lahum. Haçanna olara näme gyssanada öwliya salihler çağırmaklyk, olardan näme istinjat, ýardam kömek soramaklyk şirk diýär solin. Olar näme diýär? Ýok, gyssanada öwliya pirler çağırmaklyk, olardan kömek ýardam soramaklyk, olaň hakyny bilmeklik diýär. Olaň näme awraýynyň bizden afzallygyny näme boyun almaklyk diýär, o şirk däl diýär. Şunduňmy? Bular şirki näme etdiler eýem? Tagat diýip kabul etdiler. Şirki eýem bulara şeytan näme edip gorkady? Öwliya piri silamaklyk, söýmeklik edip gorkady. Nerden bulara geldi? Hada ma zayyana lahumuş-şeytan. Şeytan bulara näme şirki tagat edip näme zinatlak gorkady. Wal muradu biş-şeytan, şeytan iblis diýip gödöňe getirmedi. Şeytan ilse näme jinnyň şeytany we insanyň şeytany diýip gödöňe getirdi. Insanyň şeytany kim? Ulema'uz zalal, adaşan alimler. Teňli tana ýalak, İskender ýalak, Yusuf Ahun ýalak. Ya beýlek adadyň mamy kim? Awa muradaga ýalak, düşündiňmi? Kim şu şirki zinatlanýan bolsa, şu adamlaň şeytany. Şunu olar näme etdiler? Şu şirki, küfri tagat edip gorkadylar. Öwliya pirler silamaklygy, näme silamaklyga söýmek edip gorkadylar, söýmeklige silamak edip gorkadylar. Şunduňmy? Näme adaşan alimler, bidgatçy alimler, şirkira waslanýan alimler ana hakykati olar näme insanyň şeytanlary. Şunduňmy? O insan şeytanlar näme yetekellemun, gurlaýarlar, da'wat etýärler, şirket çağırýarlar, küfre çağırýarlar. Ve qitaatlar ýazyp näme şirkira waslanýarlar. Ve yu'allifuna fi'd-da'wati ila şirk. Näme şirk üçin, şirkira waslanýan üçin qitaatlar ýazýarlar, depterçeler çykarýarlar, kasetler çykarýarlar. Ve yaz'umun ve özerim näme pikir etýärler şu etýän zatlaryň enne hada min ta'zim as-salihin. Şu etýän zatlary, şu müşrikçilikler näme öwliya pirler näme sila bilmeklik. Silamakdan diýerler. Ýa, bu näme öwliya piri silamaklyqdan näle ýam olar näme äsgermeslik bolýar. Ve min al-i'tiraf bi fadlihim olan näme faziletliligini, olan awraýlylygyny boyun almaklykdan diýerler. Sen hakykatdan hem öwliya pir awraýly diýip boyun alýan, howwa diýsen, onu sen arasy tutup berşolar diýer. Gyssananda çağıry ber diýer. Men olar gyssananda çağırjak gal, Allah'ın çağırjak. Ve Allah'dan aramda arasy tutunjak gal, Peýgamberiň gaýtaryp gelen zady şu. Şey diýsen hem näme diýerler? Ýok, onu sen öwliya pirler awraýly saýaňa. Sen öwliya pirler söýüňok diýip näme töhmet atýarlar. Tayyip. Elhamdülillah.
Şunu qo'llanma ikinci birinci aslan qutordi. İnşallah inniki derslerimizden ama alt aslan ikincisine geçer. Vallahu Teala a'la ve a'lam. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.